Salam hormatly vatandaşlar, Türkmenistan'ın içindäki we dünýäniň çar küncündäki vatandaşlar hemmäňde salam. Şonky etjek çykyşym ideýasy döwlet gurup bolýarmy we näme üçin birleşiňdik gygyrýarlar. Vatandaşlar ideýasy döwlet gurup bolýan däller. Döwlet gurmak üçin ideýa gerekdir. Bizem şoňa dogry we dürüst düşünelmez üçin täze Türkmenistan ideýasyny saýlap aldyk. Ýani bu täze Türkmenistan ideýasyny döremegne halkymyzyň ýa-da ýurdumyzyň şonky düşen günler häzirki emeli krizis, häzirki degradasiýa ýagdaý halkyň häzirki işsizlik, häzirki degradasiýa düşen bilimsiz, ilmsiz galan ýaşlar, şu zatlaryň hemmesini göz öňüne tutup biz özümiziň täze Türkmenistan ideýamyzy, ýani täze Türkmenistanymyzy gurmak ideýasyny saýlap aldyk. Bu ideýaň üstünde gaty köp ýaşlar, gaty köp dürli ýaşdaky adamlar üstünde işläp otur. Biz öz işimize başlamaka Türkmenistanyň içindäki häzirki hökümeti belli bir wagtyň içinde möhlet beripdik 20-nji maýa çenli 10 san madda, şo maddada ýanky dürli pikirdäki, dürli ýaşdaky türkmen raýatlary özleriniň talaplaryny etdiler. Onam halka görkezdik şo talaplary Türkmenistanyň hökümetine de görkezdik, ekranlarda goýduk, wagt berdik. Hatta sutkalap şo ýanky nemeler gaýtalap durdy, sutkalap. Şonu gynasam bize jogapsyz galdyk. Ýani bular näme diýmek? Türkmenistanyň hökümeti özüniň etmeli işini, ýanky talap edilen 10 maddany ýerine ýetirmedi. Şonuň üçin biz doğal görnüşde özümize hak aldyk täze Türkmenistan gurmaga. Inni şu işlere başlalymyz bäri edilen işleri aýdyp berjek bolýan, ýagny Türkmenistanyň guruju hökümetini taýinladyk. Milli Halas Ediş Komitetini mehanizmini işläp düzdük we halka hödürledik. Hazina we Maliýe Komitetini döretdik. Onam döretmegimiziň esasy sebebi halkdan gelýän ýanky talap üçin sebäbi köp türkmen halkymyzyň içinden köp adamlar, ýagny bu adamlaryň içinde iş adamlary, ilimli, bilimli adamlar, iş adamlary, önümçül adamlar, dürli pudoklardaky adamlar bize ýüz tutdular şu ideýany orta atamyza. Bize näme kömek edip bilýär? Biz täze Türkmenistan gurulmagyna ýatyrym etjek. Bilen nähili kömegimiz diýýärdi. Bilen ýanky Hazina we Maliýe Komitetini döretmek mejburiyetine galyk. Şo gelýän pullary hakykatdan hem täze Türkmenistanyň gurulmagy üçin ulanmaklyk, ýanky tawşetli ulanmaklyk niýeti bilen Hazina we Maliýe Komitetini döretmek mejburiyetine galyk we döretdik şonu. Şoň üstüne işläp, şoň mehanizmini işläp düzdük. Soň Milli Howpsuzlyk Şurasyny döretdik, Milli İstihbarat Institutyny döretdik, ýani MK diýip. Ondan daşary ýanky waýannalaryň kasamlaryny dogry görnüşini ýazdyk, dogry kasam etmeligini aýtdyk we dogry kasamyň nuskasyny çykardyk. Köp işler edilip otur. Häzir hem Maşgala instituty öňsünde işläp otur. Sebäbi Maşgala Türkmenistanyň Maşgala instituty düýbünden döwülli we ýykylly. Häzirki wagtda Türkmenistanyň iň bir ýaraly meselesi Maşgala instituty. Şonuň üçin hem biz oňam üstünde işläp otur. Gelecekde özümiziň ýanky ýerine ýetirji ýokary sud ýerine ýetirji nemelerimiz boljak özümiziň olaňam üstünde işläp otursa häzir. Men aýtjak bolýan zadym bärde bu zatlar döretmek üçin vatandaşlar gaty köp wagt talap etýänler. Ýöne biz bunu gaty köp wagta çekmedik, gaty
çalt depginne diye bu işler tebabi bu işlere özünün pikirini özünün goşandyn goşan gat köp vatandaşlarymyz var. Yani bir bolup, iki bolup, bir kelleden, iki kelleden, üç kelle ýaşy, üç kelleden, 10 kelle ýaşy, ýanky näçe adam köpel berse şonça çalt işleýär-de, bu zatlar çalt ditýär. Biziň hem çalt depginne şunça zady gurup bilenmediň esas sebäbi köp adamyň goşulyp, köp adamyň bize kömek etýänligine, köp adamlaryň hakykatdan hem täze Türkmenistany gurmalygyny makullap, hakykatdan hem hereket edip, bize kömek edip, özleriniň pikirlerini, bilgi kömegini, akyl kömegini, gerek bolsa pul kömegini, el kömegini täze Türkmenistan gurulmak üçin edip otyrlar we biz şo zatlaryň üstüne işläp otyrkak. Bir yarım ýyl bäri biz hiç çeýle gurulamadyk, şu başga opozisiýa diýip atlanýan jahil keçijek gruppalar barada bular näme etdi? Bular giýje ünni diýetmän Gurban ulasy ünlüler. Giýje ünni diýetmän Gurban ulyny günäkärlediler. Ya watandaşlar, Gurban ulyny diňe günäkärlä oturmak üçin özümiz hem günäkär şu täze Türkmenistany gurmaly diýip oturan yaşlar ya ýanky durly ýaşdaky adamlar hemmesi özüniň hem şu günäsini duýup gelýärler bize. Öz günäsini bilmeli adam öz. Yani biz halk bolup bilmedik. Biz özümiz bir bitew bolup bilmedik. Biz talap edip bilmedik şu çakaçenli. Indi şoňa hiçden giç ýaşy diýip giç düşünsegem olan bir hasap diýip özü nemämiz döredip ýanky ýörelmämiz saýlap alyp halk bolup şo ýollar gidip barýar. Indi bu wagty siz öz günäňizi boýun almakdan geçen hatta şunça ekranlarda aýdylyp gelýär öz günäňizi siz näme üçindir halka günäkärläňok diňe Gurban bolup günäkär diýýäňiz. Ya özüňiz günäkärläňok näme üçin o aýp zat däl. Biziň şu gruppada täze Türkmenistan gurmaly diýen adamlar hemmesi şu çakaçen ýalňyşypdyr diýip öz günäsini duýýar, öz nemesini duýup hereket etýärler. Ene siz bilen biziň tapawdymyz nämede? Emma siz giýje ünni diýetmän Gurban ola söwmeli, giýje ünni diýetmän protest etmeli. O zatlar hiç ýurtdan protest edip ýa prezidente söwüp rejim täzelenýänler. Täze Türkmenistan diýmek täze rejim diýmekdir. Täze rejim diýmek täze güýç diýmekdir watandaşlar. Bilip goýuň şunu. Şu rejimi täzelemän biz özümde hiç bir ýurtdan gollap alyp bilmeýäs. Sebäbi näme üçin? Sebäbi häzir Türkmenistanyň içinde köne rejim gidip dur. Köne rejimde de ähli ýurtlar şolary hökümetiň ýolbaşçysy diýip tanýar. Indi biz täze rejim bolan ýagdaýymyzda indi gelecekde häzir bu zatlaryň üstü hemmesi işlenip otur. Doğru tayin olan täze Türkmenistanymyz biz täze rejim boljakdyr. Täze rejim, täze güýç boljakdyr we bizi häzirki hasap etmeýän, häzirki ýanky gözüne ilmeýän döwletleriň ýa gollap bermeýän döwletleriň gözüne düşekdir biz. Oňa da berk tayin bolmalylar biz. Indi men aýtjak bolýanym, ýanky kiçijek jahil Awrupalar özlerini ödem jahillikden gaty görýärler. Ýöne bularyň hiç ideýasy ýok. Ýanky ideýasy döwlet gurup bolýam diýdimi? Ideýasy siz nädip ola döwlet eken siz opozisiýada bolup bilendik, ideýaňyz bolmasa. Ideýasy ýok ýerde nädip opozisiýa bolýar? Opozisiýa diýmek garşylyk, öz ýoluň, öz ýörelgäň, öz pozisiýaň görkezmekdir. Indi siz opozisiýa sözüniň aşagyna gizlenip etýän işleňizden bilmeýänler ötýäňiz. Biz näme üçin birleşmeli siz bilen? Siz näme biz bilen bir ýerde aýyrşdyňyzmy, näme etdiňiz? Özüňiz aýyrdyňyz.
Özüňiz bizi ýamanlap başladınız. Bize Taňry ýalkasyny aýtmaň ýerine, bize Türkmenistanyň içinden ýokary işlerde işleýän adamlar da jaň edip Taňry ýalkasyny aýdyp oturýarlar. Emma siz haramzadalar, dönüksiňiz baram. Emma siz şo taýda gyýgyryp oturýarsyňyz, bular täze Türkmenistan urýa YouTube'da ýurtdurlýamy ýa ýene bir zat. Ha, o gurulýany gözüňiziň garagynyň içine basyp burup oturýarsyň nämeseňde. Ya birleşiň siz aýyrstyrjak bolýaňyz, siziň ýaşul adyňyzy aýyrmaly. Özüňize içiň sanýalyk çyňsap Allahym rahim üçin haýyş etýän bagyşlaň birleşiň diýäňiz. Ýa-da pretenziýaňyz näme o siziň? Sizi kowanmy? Size gelmediýän siz han biz näme kömek edip bilýärtäze Türkmenistanda? Näme edip bilýärdik? Gelliňiz we biz size gapyny ýapdykmy? Näme berdi şantaj etýäňiz? Siz haýsy biriňiz gelliňiz? Haýsy biriňiz gelip men jurnalist tokmunda size näme kömek edip bilýär diýdiňiz? Ya haýsy biriňiz gelliňiz hanym men Türkmenistanyň raýat hokmunda, watandaş hokmunda size näme kömek edip bilýär diýdiňiz? Biziň mätäçligimiz ýok beýle adamlara. Üstümizden siýasat oýnajak bolmaň, siz kirli hapa oýnuňyzda 30 ýyl bäri oýnap gelen kirli oýunlaryňyzda. Bu wagtky ýaşlar düşmeýänni. Bu timbolum täze Türkmenistany gurup oturanlar düşmeýän. Habaryňyz barmy näçe adamma bu täze Türkmenistan gurulmagyna? Nähil adamlar bar arkasynda? Nähil iş adamlar bar? Kelläňizi işlediň bir zat etmäkäňiz. Ýeneden bular aýyrşyrak birleşen ok ýeneden ok diýip oturýarsyňyz. Utanyň o bize hiç kimden aýyrşam dogum, şoň üçin kim bilen birleşmelisi adamlaň özleri gelip birleşip oturýar. Adamlaň özü gelip kömek edip oturýar, näme kömek edip bilýär. Ene şu meseleň üstünde işlemeli, şunu işläp düzmeli mehanizmine diýip belli bir gün baglanşyp şowundan içinde biz şu zatlary işläp oturýar, Zoom'da onunla düzüp oturýar. Ya bolmasa Türkmenistan içindäki giden iş adamlary plura oturýar, kömek edibilem, dogrymy aýdaly. Bilýän adamymyz ýok eken, şunça wagt köp zat bilýäsmi kakdysa, işläp bilem dog eken. Zelelin ýarsyndan aýtmagan bir peýda diýip ana bir giden iş adamlary plura oturýar, täze Türkmenistan gurulsyn diýip ýanky investisiýa oturýarlar. Talap bolman şunu ýaly hereket edip bolýarmy? Talap bolan soň biz arkaýyn hereket edip oturanlar. Şon berk bilen ýadyňyzdan çykarmaň. Entä köp zatlar bilýän narsaňyz? Ýöne siziň diňe ýekeçtak bilýän zadyňyz bar. YouTube'a çykyp gyýgyryp oturmak. Ya gurban olar, gyýgyrýaňyz ýa bize gyýgyrýaňyz. Hereket etjek bolsaňyz, on ýaly birleşesiňiz gelýän olsa geliňine näme üstünde işlemeligini aýtýas, biz kim gelse gelmäň diýemdik, kowamyz, gapymyz açyk. Gelin biz size zadanya berelim. İşleň olsaň belli bir gün baglanşal şo günlerim çykyňdanym şo diýýäňiz, ýa-ki berilen zadanyanyň üstünde işläp düzen wagtyňyz bize görkezdiň, biziň öz komissiýamyz bar berdi. Şu komissiýa bolup şonu makul bolsa, siziň pikiriňiz, ideýaňyz makul bolsa, şo çözmeli meseleleri dogry dürst ýagdaýda çözüp bilen bolsaňyz, şonu makullap ekranlara berýär. Ýok, şol makul däl bolsa üstüne işleýär, şonu düzeltmeli, bar bolsa kömek etýär, şonu düzeltmeli. Utanyň bir azajyk beýdip ýaşlar işläp oturýarka, ýaşlar gıýja gündüz ýatman işläp oturýar siz üçin. Emma siz näme etýäňiz? Siziň köpüňiz baram, şu geljek diýeniz edem getirmeýäsmiz. Belli adamlar bardyr içiňizde. Hemmesine aýdanmak. Ýanky dewlete ýa WhatsApp'yň gruppasy diýär, ýene birde olaň hemmesine şo gruppada oturanyň barsyny aýdamzok. Ýöne belli adamlar bar, biz şolar getirmeýäs. Onam näme üçin getirmeýäs? Elmizde dokazatelstva, sutnamamyz bar. Ana WhatsApp'yň arkasyny dördük we nähil zatlar çykdy, intak ekrana bermeýän zatlarmyz bar. Nähil garnaşlar öz güýjüne, gimnaziýalara, universitetlere girip ýöreken öz güýjüne Türkmenistanda şeýdi girip bolýarmy?
Niyabıf doğrundan var şu düzgün devam edip geliyor hazır kvalt içinde. Doğanı koronavirüs katı bereketli virüs ekenni bana derman satıp diyor. Atasının vakasında derman sattırıyorlar şu öğünde mata sattırıyorlar mı var ki? Derman satıp şey içine edip emsamevlen edip diyor. Yani biz ne şöyle adamlar bilen şeyle halkın düşmanlar bilen biz arasında bir yollar gidip bilmeyiz. Halk düşmanlar bilen şolar içimizde alsak yanlış düşünmen vatandaşlar şu dönükler vardır. Dönük katlarında olup sen bir yollar doğru gidip bilmeyen. Şu dönük adam özün padnoş katacağını bilemezsen biz şoları hava siz bilen birleşeceğiz diyemiz yok. Ya birleşip bolyan adamlar var, bolmayan adamlar vardır. Aslında şu ardı verirlik dağanı şu akvel saparın üstünden tutmadılar mı hemmesini? Şolun üstünden yok etmediler mi neçe giden adamı? Fikir etmen dernelmeyenler oydu. Her bir aramda gelen adam dernelyenler. Son edil vatan eden dönüklüğü yok olsa şol adam bağışlanyanlar neymiş edenem olsa bundan. Emma şu imana vatan eden dönüklüğü var olsa şol bağışlanyan derler. Teva vatan biz için mukaddes biz arası var yollan prazraçını vurmuştu. Düz otuyor sistemamızda özümüzün rejimimizde. Onun gizleyemedem yok açaçanı otuyor. Ana ekranlarda gör oturansınız. Halkın sesi kanal bilen yankı kurucu hükümette hemme zat açaçan işlep düzülen zatlar duranlar. Hazır hem işlep düzü otuyor. Sizin niyetiniz aytın bir de niyetiniz näme? Sevdiniz, köşeştiniz, koydunuz bir de son indi yeni tazeden çıkıp tazeden birleşelim deyip yine bir özünü urup ağlayan cövüler var. Şolum hareketini de otursunuz siz. Muhammed Diyocu, Akvel Sapar ve beylekiler, yalancılar. Size yekece aytacaklardım mı? Siz inni önkü metotlarınızı hazırkiler bilen ulanıp bilmersiniz. Tim böyle arasıca taze Türkmenistan devletini kurup oturan arasında yaşlar, arasında adamlar, arasında fikirli adamların üstünden siz hapa döktürmeyiz. Koşulmayanız bize koşmayız sizi. Size inanıp gören aktivistler gelse, onlara bir iş edip bilecek olsa, näme kömek diyse, onlar koşar. Ama sizin liçni öz şahslarınız vardır, belli şahslar. Jurnalistlik, vatana dönüklük edenler vardır. Yazıcı şahir deyip dönüklük edenler vardır. Ondan sonra yankı taze pozisya bizip yalan sözler oturan dönükler vardır. Yine şu şahslar biz kabul etmeyiz. Taze Türkmenistan'ı birleşmek niyetiniz var olsa tamamı taladan biz düşman bilen öz içimizden dönükler bilen şuna düştük. Şimdi bugünden sonra biz sizi dönükler bilen bir yolunu yorap bilmeyiz. Şunu aydayım neydim. Biz rejim bilen düşmançılığımız var. Bize dönüklük eden rejim kurban olan belli bir derecede dönüktür. Yani biz şu kurban da dönüklük ettiren rejimin düşmanı. Berk bellen şunu. Ondan sonra şakaçın ağzımızı açmadık siz var arada. Inni yummayas ağzımızı. Propagandan, koyundan hareket edin, öz ideyanız olsun. Yok onu bilmeyen olsanız onu biz size bilen işiniz olmasın.